Ertiriňiz haýyrly bolsun akylyň gowusy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sagaman bu gün 25-nji maý. Uçurymlar güni bu gün. Uçuň bakalym. Uçuň uçuň. Saglyk bilen Allah Sag bol sag bol. Oýun edýän akyl. Hawa amin hemmäňize nesip etsin Allajan isleýän. Her 25-nji maýda şu wagtlardan soň her 25-nji maýda hökman Türkmenistanda ýagyş ýagýardy. Şu gün ýagdymy ýagmadymy bilemok. Ýöne üns beren berýäňizmi barmy araňyzda bilemok ýöne her aý waý gorkmada wajy gorkmada. Her 25-nji maýda hökman ýagyş ýagýardy. Inşallah bu gün ýagandyr diýip umyt edýän sebäbi hökman ýagaýmaly. Şon ýaly. Günaýdyn. 25-nji maýda näme edenimi aýdyp beräýinmi men men okuw gutaramda. Aýt bacym. 25-nji maýda hemme kişi howlugyp, geýnip, gijelerine ýatman salona gitdiler. Men näme etdim aýdaýynmy? Köýnegimi 2-3 gün galanda dikindim. A irden sagat 8 töwerek bardym. Şakar-şukur çala-çula makiýaž etdirdim, okuwa gitdim. Ýetişdiň mana. Owa. Ne kırpım düştü. Mene Allah'ın soň horp zordan ýetişdim. A men ömrüm şeýledim täginçe. Kraskamyşyn, köýnekmişin, eýdeýin, beýdeýin hiç şoglugym bolmady-da ömrüme-de. Son dakika edýän näme etsem? Iň soňky mintlerde, iň soňky günlerde. Aý onda taýýarlandym, gül ýalak boldum, näme erbet bolmadyma. Toýa gitmelidik bilýäňmi Hajy? Agşam. Gitmelidik, gitmelidik diýýän köýnegimize çenli getiripdik neme? Gitmeýäňmi? Gitmeýäňiz diýip bar-a, Roza gatýar oňa. Hü. Men galaly diýdim bu gün. Kyrkdanam geçipdir oň nemesi gyzgyny. O zat, näme bir türkmen gyzym şo çykýardy. Bizem toýuna çagyrdy sag bolsun. Ukolda galsa gowulaşmazmy? Inşallah. Ondan soň bizem gitdik, işte taýýarlandyk, köýnek dikdirdik, sroçny edip de. Inşallah gowlanar, gowlanmasa o ýagdaýda grip erbet-ä dagy. Ukolda galsa Gowlansa gider, gowlanmasa-da toýa garrama ýok diýdim men hany. O zat etmedi diýdim welin. Ha inşallah gowlanarsyň. Bakalym. Gideris belki. Roza o taý rozalara gidip geýinmeli. Menem ýaltanýan aý melek diýdim. Bize ile meňzeş makiýaž malzememizem ýok diýdim welin. Näme diýdiň? Mende bar, sowgat getirenlerim bar. Her kim oňa makiýaž neme getirýär-ä. Sende barmy diýdim, bor men beräýerin saňa şu gezeklik diýen welin. Mende kän bar eje. Hany görelim nelerin bar senin. Getireýinmi? Mesela böyle şey barmy? Alnyk falan. Allyk bar. Başga? Pudra mudra? Pudra bar. Başga? Böyle pıt pıt mı? Ha. İşte ondan da var. Mende ýok ezizim, mende ýok şo zatlar. Saçymy ne yapayım? Ay Melek. Saçını bence şey yap. Ştaydan da Çıkarayım, çalka. Çalka çıkar ştaydan. Şöyle kıvırcık et şatayını. Bu taydanın Topuz topuz et. yapayım. O Bence de topuzundan mantıklı. kıvırcık et var mı? Tamam. Görel neler var neler var. Kendi sende vardır biraz. Näme gerek bacım? Ol bul. İşte makyaj malzemesi falan filan. Var mı vad? Çıkarın kız bu koyanını çıkarın. Aha. Aha. Tamam, cana bar zaten. Tanalka çalmayan men. Ha, tamam, ne diyeyim. Tanalka. Tanalka çalar ýaly ýüzüm ýok. Men tanalka hiç halamaýanam çalmaýan. Pudraçyklar bar, tuşum bar. Pudraçyk çalar, nemlendirici çalıp onu Aymek çykar gyzym sen bu goýanyňyzy çykardyň da şu wagt. Benim aldığım nerede efendim? Ola gowy däl akyly mine bula gowy. Hani Bunu ama kullanmıyorum. Bekle. Hı. Var bende. Var değil mi? Gidýäňizmi indi gitmekçi bolduňyzmy? Bilmeýäs-de, bilmeýäs-de, wajy ýöne taýýarlanýar. Bak, gaharyň gelende näme etseň gaharyň gelýär. Meselem. Uýandygymda çalar saat bolsa gaharym gelýär. Altyda. Durdy. O kadar gaharyň gelmeýär, kapatyrsyň kyz, 19 diýelim. Şarjym bitse. Gaharym gelýär ýaman. Mümkin gelýär. Altyda. Ejem, ejeme hiç haçan men 17 gezek jaň edenok. Hiç haçan bir hepdeläp gelme. Gonaga gelme. Yani hiç yani. Gonaga Dur gelme. dur bacı dur da dur da. Ne? Ejem diýýän adam çok da umurda olmadığım için yani o. Ejem şon ýaly adam. Jaň atmaýa onça iliň ejesi ýaly. Uy! Bir. Hiç sevmem. Ya. Yedi diyelim. Ay hiç sinirlenmem ben. Yani 8. Aa! Ay, 2. Bilgisayar çok kullanmam ben. Ben alsam babam Vay melek kompýuterçi. Muňa sebäp Arçjan al bu daha gap ýatayım. Ay melek neme? kompüterci. Dört dört. 4 yapalım evet. Ben bilgisayar. Uf, ağlamayan yıkılsam ben. Ama düşmesin bilir. Üçe ne kaldı Şey acaba? kalma. Bu ne be? Mesaj gelmek. İkide bir mesaj gelir ya. Ne? İkide bir mesaj gelir. Üç. Yani mecbur ona kaldık. Öyle. Neden çıkan vaktin ya da çıkman her gün hep da şunu Duhyalak derhil eline getipdir nenne. Şu adam 150 liradan. Uy 150 manatdan 150 lira däldir ýalňyşdyr akyl 150 manatdan Türkmenistanda sabun bilen bile duşdan çykyp baneden çykyp hemme ýeriňizi sykýaňyz ikisi bile 150 manatdan baýrama çenli baýramdan soň eýýäm ýeke özi şuň 200 manat bolýandyr habaryňyz bolsun. Ondan soň ýene näme aýtjak boldum? Özüm serediň haçandan beri ulanýan indi şular ýalyjak sebäbini aýtsam şu sykýan ýerine ine şu taýsyny ine sykýan ýerini o fus fus edip kän sykarlyk etmedik. Ekonomlyja bolsun we hemme ýeriňize ýetsin diýip şoň üçin